Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar waqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmäňizde. Şugun hormatly prezident bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly video araqdan şarkylaýyn yurdumyzyň sowda toplumynyň işine başlanan iş masalaryny geçirdi. Oňa Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir orunbasarlary hem degişli ministrlikleriň we pudoklaryny durunduş edaralarynyň ýol başçylary gatnaşdylar. Hormat prezidentime de yurdumyzyň sowda toplumynyň işine başlanýan sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary Müşşükowa söz berdi. Vice-premier döwlet başçylarynyň taşyklaryna laýyklykda sowda toplumynyň ministrliklerining we pudoklaryň dolanış edaralarynyň haritler satyn almak, işleri we hyzmatlary ýerine ýetirmek barada baglaşan şertnameler boýunça ýöňde duran wezipeleriň ýerine ýetirilişi barada hasabat berdi. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, yurdumyzyň durnukly ykdysady ösüşini öpçün etmeň ilertülýän möhüm wezipe bolup durýanyna üns çekdi. Şoňa görä ministrlikleriň we pudoklaryň dolanış edaralarynyň iş önüjiliginiň durnukly artdyrylmagy öpçün edilmeliler. Hormat prezidentime de bular barada aýtmak bilen vice-premier birnäçe degişli taşyklar berdi. Soňra Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň başlygy Işan Uliýewa Mehriban arkadagymyň tagallasy bilen yurdumyzyň baky bir taraplygynyň şanly 25 ýyllygynyň bayramy edilýän günlerini paýtagtymyzda Aşgabat Çeper Halçylyk Kärhanasynyň ak mermerden gurulan kaşaň binasynyň açylyp ulanmaga berilenligi üçin halyçy gelin gyzlaryň adyndan tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Şeýle hem Türkmen halkynyň gadymdan gelýän amalgaşam sungaty bolan el halçylyk sungatyny gorap saklamakda, kämilleşdirmekde, geljekki nesilleri getirmekde, döwlet siýasatyny amala aşyrýan esasy idara hökümini Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň häzirki wagtda alyp barýan işler barada hasabat berdi. Bugün Türkmenistanda halçylyk sungatynyň ösürilmegine, toplumlaryň esasy öwrenilmegine möhüm üns berilýär. We hallaryň gadymy nuskalarynyň aýagy saklanmagy hemde dünýäde wagt edilmek ugruna giňerimli işler amala aşyrylýar. Pudogyň maddi enjamlaryň bünyady iýdigleri pogturandyrylýar. Hyzgysana el hallaryny dokumagy ösürmek, hal we haly önümleriniň önümçiligini hemde ýerlenmegini kämilleşdirmek, el halçylyk sungatynyň halkyň durmuşy bilen baglanyşykly baý milli mirasyny, medeniýetini, taryhyny açyp görkezmek boýunça bellilen wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilýäni gaýdyldy. Şonuň ýaly birleşigiň ýol başçy el hallaryny dokumakda ulanýan çyýmallar hemde boýoglar barada aýtdy. Haly ölümleriniň içerki we daşarky bazarlarda ýerlenişini artdyrmak barada hormat prezidentimizden udal beren taşyklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen makabat işlerini hata kämilleşdirip Türkmenistanyň we daşary ýurtlaryň sergilerini, şol sanyna virtual sergilerde Türkmen hallaryny giňden tanatmak, internet arkaly el hallarynyň sowdasyny ýola goýmak boýunça çäreler geçirilýär. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, Türkmen el hallarynyň öňdürüşini mundan meýlekde artdyrmak hemde dünýäde uly şan şöhraty eýe bolan halkymyzyň bu milli gymmatlygyny giňden wagt etmek arkaly makabatlandyrmak işlerini ýaýbandyrmagy taşyrdy. Döwlet başçylarymyz bu ýurda daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen birlikde işlemegiň hemde ýurdumyzyň daşary döwletlerdäki sowda öýleriniň hyzmatlarynyň hem ýerlikli peýdaranlysa maksady laýyk boljakdygyny belläp, şonuň bilen baglykda birnäçe taşyklar berdi. Hormat prezidentime de yerli çyýmal feriştelerini peýdalanmagy nazar alyp, bazaryň ýagdaýyny öwrenmek esasyna el hallaryny dokumagyň we milli senetleri ösürmegiň geljekki döwür üçin meýilnamalaryny işläp dizmegiň möhümdigini belledi. Şonuň bilen bir hatarda birleşigiň kärhanalaryna tanly tehnologiýa babatda döwlet siýasatyny durmuşa geçirmek boýunça işleri utgoşdurmak möhümdir diýip hormat prezidentimiz belledi we bu babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra döwlet harit çyýmal birjasynyň başlygy Şariýew birjanyň Türkmenistanyň harit çyýmal feriştelerini ýerlemegiň netijeli siýasatyny ýöretmek hemde Lomoy harit bazaryny ösürmek üçin amaty şertler öretmek babatda ýerine ýetirýän işler barada hasabat berdi. Birja sowdalaryny guramak we alyp barmak, ýerlenýän haritler boýunça baha emele gelmeginiň netijeli usullaryny ornaşdyrmak, baglaşylýan eksport-import şertnamalarynyň maksady laýyklygyny kesgitlemek babatda degişli işler dowam edýär. Türkmenistanyň döwlet harit çyýmal birjasynyň işini kämilleşdirmegiň 2020-2025 ýyllar üçin strategiýasyna gözeňletilen çäreleri amala aşyrmak maksady bilen birjanyň işini sanly ulgamy ornaşdyrmak boýunça da işler ýerine ýetirilýär. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, ýurdumyzda eksport-import amallaryny gadylaşdyrmagyň esasy idarasy hökümini döwlet harit çyýmal birjasynyň işini hasy kämilleşdirmek boýunça ýöňde goýulan wezipeleri ýerine ýetirmegiň möhümdigine üns çekdi.
Döwlet başlarymyz ýurdumyzda öndürilen önümleri daşary ýurtlara ýerlemek boýunça birja sewdalaryny geçirmek işleriniň tasdiqlanan tertibi pogtala aýaklykda alınıp barylmalygyny aýdyp, bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Soňra Sewda Senaty darasynyň başlygy Rejebow ýurdumyzda geçirilen sergileriň, maslahatlaryň we işe urduşyklaryň netijelegini ýokalandyrmak bagtda hormatly prezidentimiziň ulal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetiriliş barada aýdyp, häzirki wagtda alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Sewda Senaty idarasynda ýurdumyzyň baky bir taraplygynyň şanly 25 ýyllyk münasibetli halkara sergisini hemde onuň çäklerini meýilleşdirilen çäreleri ýokary derejede guramak boýunça degişli ministrlikler we puduq idaralar bilen birlikde günnelik işler alınıp barýar. Şeýlekem internet saýtyna baky bir tarap Türkmenistan atly ýurdumyzyň virtual sergisi öz işini dowam edýär. Şonuň bilen birlikde Sewda Senaty darasynyň içine daşary ýurtlaryň öňde barjy tejribelerini ornaşdyrmak maksady bilen Türkmenistanda sergileri, ýarmarkalar we maslahatlary guramak işini kämilleşdirmegiň 2020-2025 ýyllar üçin strategiýasyna laýyklykda gözeňetilen çäreleri amala aşyrmak boýunça ýygyderli işler alınıp barýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Sewda Senaty darasynyň öňünde durýan möhüm wezipelere ünsçekdi. Döwlet başlarymyz düzümüň işini kämilleşdirmek üçin netijeli çäreleri amala aşyrmagyň möhümdigini belläp, bu wagtda birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra Sewda we Daşary Iqtisady Aratnaşyklary ministri Gurban Nazarow ýollaşyk diýen düzümini ýurdumyzda 2020-2025 ýyllarda durmuş yktysadydan ösürmegiň maksatnamasyna ýöňde goýulan wajyp wezipeleriň amala aşyrmak bilen baglanyşykly alınıp barýan işler, şeýlekem ýurdumyzyň bazarlarynyň we dukanlarynyň durly haritler bilen bolelin öpçün edilmek ornuny görülýän ýygyderli çäreler barada hatabat berdi. Döwlet tarapyndan berilýän hemme taraplaryň kömek gollawlaryň hemde milli maksatnamalaryň üstünlükli durumça geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda adyk we beýlik haritlaryň bolşugy öpçün edilýär. Şu işlerde sanly ulgamyň mümkinçiliklerinden peýdalanmak babatda da giňerimli çäreler durumça geçirilýär. Huzusanna ilat edilen hyzmatlary kämilleşdirmek we döwre waplaşdyrmak bilen baglykda istek bildirilýän haritleri internet ulgamy arkaly sargamak hemde öýüňe getirmek arkaly ýerine ýetirilen hyzmatlary ösürmek ornuny ýygyderli işler alınıp barýar. Şunda hataplaşyklar nagdal görnüşinde amala aşyrylýar. Munyň özi wagtyň tygyşytlanmagyna da uly ähmiýet eder. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan özgertmeler bilen baglykda Sewda toplumynyň öňünde adyk bolşugyny hatda öpçün etmek bilen bagly jogapkärlik wezipäniň durýanyny belledi. Şonuň bilen bir hatarda hormatly prezidentime adyk haritlarynyň talaba laýyk saklanmagyny hemde terligi bilen ilaty getirilmegini öpçün etmek üçin vilayetlerde we Aşgabat şäherine bar bolan sowatjy ammarlardan ýerlikli peýdalanmalygyny hemde olary döwre waplaşdyrmak we kuwatlyklaryny artdyrmak boýunça derul işleriň geçirilmeligine üns çekip, bu wagtda birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Dokument Senaty ministri Rejebow hormatly prezidentimiziň ulal beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berip, Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2020-2025 ýyllarda durmuş yktysadydan ösürmegiň maksatnamasyna kesgitlenilen möhüm wezipeleri amala aşyrmak babatda alınıp barýan işler barada aýtdy. Dokument Senatyny ösürmegiň geljegi bilen baglykda milli liderimiziň tapşyrygy boýunça istek esasyna önümleri ösürmek, hilini ýokalandyrmak, möçörlerini we görnüşlerini artdyrmak, dokma önümlerini daşarky we içerki bazarlarda ýerlemek, ýerleýiş bazarlaryny öwrenmek hemde emele getirmek, daşary ykdysady gatnaşyklary we marketingi ösürmek boýunça çäreleri amala aşyrmak wezipeleri ýerine getirilýär. Şeýlekem pudugyň idara kärhanalaryna sanly tehnologiýa babatda döwlet ýadatyny durumça geçirmek boýunça işler utgaşdyrylýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, pudugy ýumynyň meýlekde ösürmegi, maýy goýum taslamalaryny amala aşyrmagy geljeki işleriň esasy ugrulary höküminde kesgitledi. Diyarımızın ähli vilayetlerine ulal hereke diyen kärhanalaryň durkuny täzelemek, ýokary tehnologiýaly täze toplumlary gurmak we goşmaça iş ornlaryny döretmek işlerine ýygyderli üns berilmeliler. Munyň özi döwlet ýadatynyň ilertilen ugrudur diýip döwlet başlarynda aýtdy. Hormatly prezidentimiz çykarylýan önümleriň halkara hil ölçeglerine we ekologiýa howpsuzlygyna hybap gelmegine aýratyn üns berilmeligini belläp, ministre anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli örümçüge sanly tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak hemde işgärler üçin amatly zähmet şertlerini döretmek möhüm wezipeleriň hataryna durýar. Soňra Senatçylar we Telekeşe birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýew adyk önümlerini öndürýän hyzywdy kärhanalaryň çyýmal we örümçük ferişteler bilen öpçünçiligine degişli meseller barada hatabat berip, günnelik zerur önümleriň öndürilýän mukdaryny artdyrmak maksadyna ýyladyşganlary, mallarçyk toplumlaryny gurmak boýunça degişli işleriň dowam edýänini aýtdy.
Şeýlekem Aşgabat Türkmenabat aralygynda gurulýan 20 metrli taslama bolan awtobanyň gurulşygyny ýerine getirilýän işler barada hatabat berildi. Tapgyrlaryň durumşa geçirilýän ýol gurulşyk taslamasynda işler belirlenen tertibe laýykly alınıp barlýar. Gurulşyk serişleriniň üçinçiligi bilen birlikde taslamanyň durumşa geçirmekde kuwatly döwrewap tehnikalaryň hyzmatyndan ýerlikli peýdaranlýar. Şeýlekem tenagatçylar we telekeçe birleşmeliň agdarlar tarapyndan durumşa geçirilýän iri taslama Ahal vilayatynyň Tiýade döwrewap duranyş merkezini gurmak ornuny ýerine getirilýän işler barada habar berildi. Häzir bu ýerde işler ýokary depkine alınıp barlýar. Dürlü görnüşli desgalary gurmakda derur bolan gurulşyk serişler bilen ýerigderli üçinedilýär. Hemde tehnikalaryň büýükdensiz iş edilmegi gadanlýar. Atabatyň çäklaryny tanyk iqtisady tösürmen konsepsiýasyna laýyklykda birleşmäniň agdarlary tarapyndan ýerine getirilýän işler barada hem aýdyldy. Hudusanna dünýä belli internet sewda ulgamlaryna ýurdumyň haritlaryny gödürlemek, sewda tagypalaryny açmak, aqsam telefon goşunlaryny döretmek arkaly onlaýn hemde telefon bilen haritlary uzak aradan satmak, satyn almak we eltip bermek hyzmatlarynyň gerimi gün saýyn artýar. Elektron sewdany ornaşdyrmagyň esasy guraly bolan elektron usulla tölekleriň amala aşyrylmagy üçin arskal paýdarlar täzeçilik bank tarapyndan internet bank tölek ulgamy ornaşdyryldy. Şeýlekem galtaçyksyz tölek ulgamy işe girdirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli iqtisadiýetimiň pudoklaryny döwrewaplaşdyrmakda hemde diversifikasiýa bilen ösdürmekde ýokary kelli bäsejik okuyuply öňleriň öndürilýän meçellerini artdyrmakda we görnüşlerini giňeltmekde, adyk bolşugyny hasa üpçün etmekde hemde ýurdumyň eksport kuwatynyň artmagyna hyzysy telekeçiligi möhüm ornuň degişdigini belledi. Döwlet başlarymyz telekeçilik ulgamynyň wekilleriniň gurulşygyny alyp barýan desgalaryny işleriň belirlenen möhletini takyk we ýokary kelli ýerine getirilmegini gadanmak üçin hemme zerur çäreleriň görülmeligini taşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Gylyjew ýurdumyň içerki wagdarlaryna harit üçinçiligini artdyrmak, ýylatymyň dürli görnüşli haritlary bolan isleglerini kanagatlandyrmak babatda döwlet başlarymyzyň ulal beren taşyklaryny ýerine getirmek üçin sewda toplamynyň pudoklaryny geçirilýän işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, tarp edilýän haritlaryň aýratynda owagy jok toplamyna öndürilýän öňümleriň möçellerini artdyrmak işleriniň güýçlendirilmeligini belledi. Iqtisadiýetin hyzysy pudogyny döwlet tarapyndan gollamak, kiçik we orta telekeçiligi mali hemde maddi teň kömegi bermek boýunça anyk çäreler geçirilmeliler. Sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen sewdanyň döwrewap üçinçilik ulgamlaryny döretmek işlerini häzirki döwrüň tarapyna laýyk getirmek möhüm talap bolup durýar diýip hormaty prezidentim aýtdy. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz vice-premier Gylyjew degişli pudok idaralarynyň ýol başlary bilen ýurdumyzda öndürilýän haritlaryň eksport edilýän möçellerini artdyrmagyň meselelerini üstünde işlemegi dowam etmegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaş arkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşyra ýüzlenip, ýöňde durýan bir näçe anyk wezipeler ketetledi. Döwlet başlarymyz häzirki döwürde ýurdumyň ilatyny adyk öňümler bilen hasa üpçün etmegiň esasy wezipe bolup durýanyny ilkinji nowatdaky wezipeleriň hataryny görkezdi. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz dukanlarda we bazarlarda harit bolşugyny hasa artdyrmak boýunça zerur işleri geçirmegi taşyrdy. Şeýlekem özümizde öndürilýän daşa ýurtlary iwerilýän öňümleriň möçellerini artdyrmak zerurdur. Hormatly prezidentimiň belleşýäli bu işlerde orta we kiçik telekeçiligiň eýilýän möhüm ornuny gözüňe tutup, hyzysy ulgamda işleriň ýagdaýyny gowlandyrmak boýunça zerur çäreler görülmeliler. Hormatly prezidentimiz şonuň bilen baglykda degişli ýol başlara bir näçe taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz Dokma Tenagaty Ministrligi tarapyndan öňdürilip, içerki wagdardan artýan we eksport edilýän öňümleriň hemde haritlaryň mukdarynyň artdyrylmalygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyň halçylyk kerhanalarynyň maddi enjamyň binýadyny putulandyrmak maksady bilen ähli çäreler görmegi, öndürilýän haly öňümleriniň görnüşlerini artdyryp, ýerlenýän möçellerini köpertmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz haly we haly öňümleriniň elektron sewdasyny guramagyň hemde halyny sargyd etmekde, taýýarlamakda we ýerlemekde sanly ulgamy ornaşdyrmak boýunça işleri amala aşyrmagyň wajypdygyny belledi. Halçylyk kerhanalarynyň çygymal üpçünçiligini hasy gowlandyrmak boýunça zerur işler geçirilmeliler. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda öndürilýän haritlaryň eksportyny artdyrmak boýunça usuliýet taýdan ýardamy güýçlendirmek, täze bazarlary we ýerlemek usullaryny tapmakda hysy taraplara gollaw bermek babatda ýöňde durýan wezipelere üns çekip, olaryň bir kemsiz ýerine getirilmegini üpçün etmek barada degişli ýol başlara bir näçe anyk tapşyryklar berdi.
Şeýle hem üpçünedijileriň hemde harytlary öýrenijileriň, işler we hyzmatlary ýerine ýetirjileriň işewurlyk gatnaşyklaryny giňeltmek maksady bilen dürli sergileri we maslahatlary guramagy kämilleşdirmek barada wezipeler goýuldy. Milli liderimiz döwlete degişli däl ulgamyň öňüne durýan wezipelere geçip, hyzby telekeçleriň fenagat uğurly iri taslamalary, ýokary tehnologiýaly öýrençilikleri döretmek boýunça taslamalary işiň amala aşyrylmalygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz hyzby öýrenim öňüjleriň eksporta niýetlenen harytlaryny daşarky bazarlara çykarmakda hemde dünýä bazarlaryna öz orunlaryny pogturandyrmakda marketing, hukuk we maslahat beriş hyzmatlarynyň ýerine getirilmeligini bellädi. Hormat prezidentime de harytlarymyzyň internet sewdasy arkaly satylşynyň arttyrylmalygyny, ýurdumyzyň harytlary ýerlenýän öz elektron sewda meýdançamyzy döredip, ony halkara derejesinde mahabatlandyrmak işiniň güýçlendirilmeligini bellädi we bu babatda birnäçe görkezmeler berdi. Milli liderimiz eksport edijileriň gollug merkezi hemde kiçik we orta telekeçlere gollug bermegiň merkezi ýaly guramalary jemgyçyk başlangyç esasyna döretmek boýunça teklipler taýýarlamagy we bu gorda daşary ýurtlaryň oňyn tejribelerini öwrenmegi tapşyrdy. Döwlet başlarymyza vice-premier Müşşikowa hemde Merkezi Bankyň başlygy Anna Durduýewa döwrüň tarapyna laýyklykda hemde puwdaklyň maksatnamalary durmuşa geçirmek bilen baglykda ýöňde barjy sany tehnologiýalar esasyna banyk ulgamyň işini döwre baplaşdyrmak meselesini hemişe üns merkezinde saklamak babatda anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz içerki bazarın azyk we ilkinji nowatda zerur bolan beýleki harytlar bilen hasy öpçünçiligini gowlandyrmagyň, ilat edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini artdyrmagyň, şol sanyna elektron sewdalary we eltip bermek hyzmatlaryny giňden guramagyň döwrüň öýsen talabydygyna öňe çekip bu ugurda degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz sanly video aragatnaş arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara ýöňde goýulan möhüm wezipeler çözmekde üstünlikleri arzuw etdi. Şugun Sewda Senagat Idarasynyň sergiler merkezinde Türkmenistanyň bir tarapynyň 25 ýylyna başlanan halkara sergisiniň nowatda hununy ýurdumyzyň milli parlamentiniň alyp barýan işleri hemem oň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürşi barada maglumat berýän gymmatlyklary ýaýwanlanarly. Ma'lum bolşa Türkmenistanyň mejlisi täze kanunçylyk namalaryny işläp taýýarlamak, hemem uzul bar bolanlaryny kämilleşdirmek boýunça maksatnamalaryny işlere amal aşyrýar. Hutşura başlanan serginin başı Belent Ruha Vesenen aydym saly çykyşlar bilen başlandy. Sergide Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedow hormatly prezident bilen paýhasy ýolbaşçylygyna garaşly hemişelik bir tarap Türkmenistanyny durmuşa geçirilýän taryhy ähmiýetli özgörtmeleri milli ösüşiň kanunçylyk hukuk biniýatda barada çykyş etdi. Ýurdumyzyň ähli ular boýunça gazananlary şol sanda milli parlamentiň ýeten derejesi, oňy milli kanunçylyk hukuk biniýadyny ýa-da putulandyrmak boýunça alyp barýan işler barda giň işleýän maglumat berýän gymmatlyklary sergiýe gatnaşyjylarda uly gyzyklanma döretdi. Muň özi ýurdumyzyň halyk hojalyk toplumyny ösdürmekde döwre wagt meýilleri öz üçin alýan giň möçürli şäherden öz bolşly beýanyny urly. Ýurdumyzyň hememe jemgyýetimiň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolany giň möçürli serginiň dowamynda netijeli video maslahatlaryny geçirmegi bugünkü çäherýanyň ähmiýetini hasam artdyrdy. Hemem oňy maglumat mutaýdan baýlaşmaly üçin etdi. Şeýle giň gerimli çäherýanyň geçirilmeginiň özi milli liderimiň ýolbaşçylygyna amal aşyrýan, hememe ählimum parahaçylygy gazanmagy, özara bähwetli şeýlede din hukukly döwlet gatnaşyklaryny, şol sanda daşary ykdysady hememe daşary sewda, şeýlede parlamentary gatnaşyklaryny giňeltmäge gönükdirilen bir taraplyk syýasatynyň üstünlikli amal aşyrylmagynyň aýdyň suwutnamasydyr. Ýurdumyzyň beýtaraplyk derejesiniň 25 ýylynyň hormatyna urulýan sergide görkezilýän gymmatlyklaryň maglumatlaryň şanly beýtaraplyk bayramçylygy bilen baglanyşykly bolmagy gowunyrjy ýagdaýdyr. Çünki ýurdumyzyň beýtaraplyk derejesi türkmen halkynyň bagtyýar durmuşynyň üçindirmegine gönükdirilen oňuň çözgütdir. Milli liderimiň beýleşi ýaly Türkmenistanyň beýtaraplygy türkmen halkynyň gadymdan gelýän milli däpleriniň dowamydyr. Türkmen döwletiniň mäkem tutulan biniýadydyr. Parahat hemem bagtyýar durmuşynyň ygtybarly kepildir. Şundukda milli parlamentiň işläp taýýarlaýan kanunçylyk namalary, kabul edýän kararlary ýurdumyň durmuş ykdysady syýasatynyň üstünlük durmuşa geçirmegine, sany tehnologiýalaryň hemem elektron resmi nama durmuşynyň ornaşdyrylmagyna gönükdirilendir. Sergiň dowamynda arkada prezident bilen döwlet adam şeýnurdiýene baş ýerliwtynyň garaşyda baky tarap Türkmenistanda dawaralmaty hatly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň mejlisiniň ýurdumyň jemgyýetçilik guramalary bilen birlikde geçiren maslahatynda halk maslahatynyň çözgütlerinden gelip çykýan wezipeler ýerine ýetirmek bilen baglanşykly meseleler boýunça pikir alşmalar boldy. Şeýle Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy kararlary we döwletiň ötüşini ipşetmegiň esasy wezipeleri bilen almy maslahat boldy.
Oň dowamyna parlamenter agtançyklaryny ösdürmek hem dünýäniň ösüni kanun çykarjylyk tejribesini öwrenmek, awraýly halkary guramalar bilen hyzmatdaşlyk giňetmek meselleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Muň özi milli parlamentiň döwlet turanlarynyň ähli urlaryna işen kerekli diýeniň mejlisiň deputatlarynyň hormatly prezident bilen kabul edýän şöhretlerini hem öňe sürýän halkary başlanýyşlaryny giňden wagt etmek boýunça jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde degişli işleri alyp barýanyny has aýdynlyk bilen äşgär etdi. Umuman Türkmenistanyň mejlisiniň alyp barýan işlerini milli parlamentiň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürşüni hem burada gadanlayan üstünlükleri başlanan sergi mary mazmun taýdan ören baý boldy. Muň şeýle sergiýe gatnaşyjylar iýdigdirli belediler. Serginin çayaklarına meclisin vekilleri parlamentarly bileşigi tarapyndan video maslahat konuşuna guralan dünýäniň dörli ýurtlarynyň awraýly halkara guramalaryna bilen parlamentariýalaryň we bilenmenleriň tegelik stolanmasynaky duşugyna gatnaşdylar. Tejribe alşmak üçin maksatnama ewriljek online duşugy parlament monitoringine we kesitlemesine mümkinçilikleri we meseleler diýilip atlandyryldy. Interaksiýa söhbetleşilen barşyna parlamentary gatnaşyklarynyň orny hemde wezipeleri barada pikir alşyldy. Şeride serginin çäklaryna hyzmatdaşlyk babata gol çekilen resminamalar degişli uğurda ähli gyzyklanma bildirýän taraplar bilen özara peýdaly uzak möhletleýin gatnaşyklaryň ýola goýulmagyna gönükdirilen uny bellemeli. Gol çekilen resminamalar Türkmenistanyň ähli gyzyklanma bildirýän hyzmatdaşlar bilen giň meşhurly gatnaşyklary ýola goýmaga taýýardygyny tasdiqlaýar. Türkmenistanyň bir taraplarynyň 25 ýylygyna başlanyp geçirilýän halkara serýanyň nowatdaky onun şäklaryna Sewda Senagat idarasyna hormatly prezidenti bilen rus diline neşir edilen Türkmeniň döwletlik ýörelgisi atly kitabynyň tanışdyrylýş dawarasy geçirildi. Daşary işler ministrligi tarapyndan guralan çäre Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň ilçihanasynyň ýurdumynyň jemgyýetçilik guramalarynyň ýokary okul mekdepleriniň hemde köpçülikliň habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Tanıştırılış dawarasyna çykyş edenler Türkmen döwletiniň başdanyň häzirki şany ýylda çapdan çykan täze eseriniň meden insan perwer hyzmatdaşlygy ýurtlaryň we halklaryň arasyndaky dostlyk hemde özara düşünişmek gatnaşyklaryny pogtalanmak maksadyny özüne jemleýänini natadylar. Türkmeniň döwletlik ýörelgisi atly kitabynyň rus diline terjime edilmegi, rus halkyna türkmen halkynyň baý medeni mirasy, asaly maksatlary hemde ahlak ýörelgeleri bilen hasa ýakynyň tanışmagy, öwnenilmegi, gorap saklanmagy we giňden wagt edilmegi hormatly prezidentimiň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğurlaryny bir bolup durýan milli däpleri oňa düşünmäge mümkinçilik berer. Ýokary çapgana derejesinde neşir edilen kitap giň okujylar köpçüligine niýetlenenler. Şunun bilen birlikde ol medeniýeti öwrenjiler bu uğurda almy barlyklary alyp barýanlar üçin aýratyn gymmatlyga ýedir. Bu eseriň milli medeniýetiň taryhy hakynda maglumatlaryň diňe bir ulgamlaşdyrylan ýygnysy bolman, durmuşy wakalardan we sevgiden doly ösen jemgyýetiň esasyny emele getirýän halkyň insanperwerligi baradaky ýeti duýgulary we senen görüňleriň jemlenenligini bellemek gerek. Kitap ýan dünýäniň halklarynyň en şeme dillerine terjime edildi. Bu bolsa adamlar üstüniň gazananlarynyň genji hazynasyna ägir türlü goşan halkymyzyň taryhyna, däp-desturlaryna hemde baý medeni gymmatlygyna ählimi gyzyklanmanyň barha artýanyna şaýatlygy diýer. Tanıştırış dawarasyna atnaşylar hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň awadançylygyna we rowaçlygyna giň halkara hyzmatdaşlygynyň üstünligine gönükdirilen köp taraply işine täze ajaýyp üstünlikler ardy etdiler. Baky bir taraplamynyň şany 25 ýyllyk münasibetli uralýan sergi öz işinde dowam edýär. Sanly wiza aratdan şarkylary Birleşen Milletler Uramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýte rezolýusiýasyna laýykly 15 ýyl ozal döredililen adatdan daşary ýagdaýlara seslenmegiň merkezi ganasyna goýumlaryň eglan edilmegi boýunça ýokary derejeli çäre geçirildi. Ýokary derejeli çäreniň işine Birleşen Milletler Uramasynyň baş sekretary Antonio Guterres gatnaşdy. Hormatly prezident bilen taşry boýunça bu forma Türkmenistanyň daşary işler ministri gatnaşdy. Türkmenistanyň daşary syýasat idarasynyň ýorbaşdyrylan çykyşynda ýurdumyň hormatly prezident bilen insan perwerlik ýörelgelerini esaslanmak bilen sebitiň ýurtlaryny hem dünýäniň beýleki döwletlerini olar tarapyndan tebigy we texnik häsiýetli adatdan daşary ýagdaýlaryň ýeňilip geçilmek üçin ýygydarly kömeklerini berilýänligi bellenip geçildi. Şu nukta nazardan hem halkary bileşigi tarapyndan global derejede durmuşa geçirilýän hereketlere gorlaw bermek maksadyna
maksadı bilen biziň ýurdumyz 2020-nji ýylyň başynda degişli gazyna özüniň ilkinji meýletin goýumuna geçirdi. Birleşen Milletler Guramasy we oň dünýä döwletlerine hem halklaryna insanperwerlik kömeginiň berilmeginden uralýan ýürütülüşlerin dizimleri bilen asnaşykly hyzmatdaşlygy dowam etmek maksadyna Türkmenistan 2021-nji ýylda adatdan aşary ýagdaýlara seslenmegiň merkezi gadasyna Novotaky goýumynyň geçirilmegi barada yglan etdi. Şugun Türkmenistanyň ykdysadyýet, maliýe, uly kommunikasiýa toplumlarynyň guramagyna hormatly prezident bilen ýurdumyzyň hemişelik betaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýylyna bagşlanan Türkmenistan betaraplyk mekanatlyk tabynyň tanyşdyrylyş dawraty geçirildi. Bu çäre uly ruh oýnatlygy beseni. Maliýe we ykdysadyýet toplumuna geçirilen Türkmenistan betaraplyk mekanatlyk tabyny tanyşdyryş dawraty ýokary ruh oýnatlygy betlendi. Arkada prezidentimizin täze kitaby Watanmyzyň betaraplygynyň 25 ýylyna ajaýyp sowgat boldy. Taryhy maglumatlary esaslanýan düýpli eser baý we gymmatly maglumatlary özüne jemläp, döwlet başlarymyzyň eserleriniň toplumynyň ösüni ýetirdi hemde türkmen halkynyň geljegine garaýşlaryny beýan etdi. Kitapda halkara we milli derejede kabul edilen betaraplyk hukuk derejesine degişli esasy taryhy resmi namalary getirilýär. 1995-nji ýylyň 27-nji dekabryna Türkmenistanyň hemişelik betaraplygy hakyna kanunyň kabul edilmegi garaşdy döwletimiziň geljeki ösüşini kesýetledi. Biz ony hemişelik betaraplyk hökmüne kabul etdik diýip kitabyň awtory hormatly prezidentimiz nataýa. Tanıştırış çäresinde gatnaşyjylar bu neşriň sahypalaryna ýurdumyzyň iň täze taryhynyň möhüm wakalary beýan edilýär hemde onuň betaraplyk derejesini ösüşiniň tapgyrlaryna çuňur teljerme berilýär diýip natadylar. Mehriban arkadağımız almy çemeleşme esasynda berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe döwletimiziň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmekde betaraplyk derejesiniň ähmiýeti barada garaýşlaryny beýan edýär. Arkada prezidentimiziň nagtaýşy ýaly hemişelik betaraplyk derejesi parahatçylyk söýçülük, beýleki döwletleriň içerki işlerine goşulşmazlyk, öz başdaklyga hormat goýmak, serhetliň miýzemezligi ýaly milli ýörelgeleň ajaýyp sypatlaryny öz içine alýar. Munyň özi şeýle hem halkara harby bileleşiklerine hemde şertnamalaryna goşulmazlyk, dini anançlara hormat goýmak, açyklyk, gepleşikler arkaly tutuş taryhyň dowamyna ýüze çykan has çylşyrymly meseleleri çözmäge taýýarlyk düşünjelerini öz içine alýar. Çykyş edenler Türkmenistan betaraplyk mekanatlyk kitabynyň häzirki zaman taryh ilminiň, filosofiýanyň we siýasatşynaslyk ilminiň ösüşine aýratyn uly goşan belläp, täze neşiriň bowrularda täze ilmi barlylary etergi berjekdigini anam bildirdiler. Tanıştırış dawrasyna çykyş edenler, Ediz watanmyzyň betaraplygynyň 25 ýylynyň öňü siratynda mehriban halkymyza şunyň ýaly ajaýyp sowgady üçin gahrman arkadağymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Baky taraplarymyň 25 ýylynyň hormatyny gahrman arkadağymyň nusguluk eserleriniň dowamy bolan Türkmenistan betaraplyk mekanatly täze kitabynyň mehriban halkymyza sowgat berilme münasibetli uly kommunikasiýa toplumyna da tanışdyryş dawraty geçirildi. Bu çäre toplumyň işgär gatnaşçylary täze kitap bilen tanışdyryş dawraty uly ruhunetlige beseni. Çykyş edilen belli işler ýaly milli dermeden täze serini, watanmyzyň betaraplyk hukuk derejesiniň ýurdumyzyň durmuş uly ykdysady siýasatyny durmuşa geçirmekdäki ähmiýeti beýan edilýär. Betaraplyk biziň muqaddes gymmatlygymyz, biziň durmuşymyzyň manasy, baş maksady bolup durýar. Betaraplyk derejesi türkmen halkyna bagtyar, parahat, awadan hemem asuda durmuşyny üpçün etdi diýip çykyş edenler belediler. Biz bu ýoly ilkinji nowatda öz milli bähwitlerimizden uralyp saýlap aldyk. Şonuň bilen birlikde ýer ýüzüniň ähli doganlyk halklarynyň bähwitlerini gözeňde tutdyk. Ähli halklaryň arasynda hoşnýetli gatnaşyklary ösdürmäge we belent hemem ajaýyp işi durmuşa geçirmäge çarşýanymyzy beýan etmek istedik diýip döwlet başçymyzy täze eseriniň sahypalaryna belleýär. Hormatly prezident bilen häzirki döwrüň ähli meseleleriň çözüldüğüne gönükdirlen dürüjlükli başlanýaşlarynyň aýratyn uly ähmiýeti belenildi. Kitabyň awtory anyk misallarda betaraplyk hukuk derejesiniň dünýäniň döwletleri bilen özara bähwitli hyzmatdaşlygy üstünlikli ýoly goýmagy kömek edýänini görkezdi diýip tanışdyryş dawrasyna gatnaşyjylar aýtdylar. Bu ýere ýygnananlar Türkmenistan betaraplyk mekanatlyk kitabyny diňe bir taryh barada bolman, eýsem oňa geljegi nazarlaýan barada bir pikire geldiler.
Çünki eserin awtory hormatly prezident bolan döwletimiziň häzirki döwrüň çylçyrymly meselelerini çözmekde, hemem ähli ýurtlaryň jewsleşmeginde bir taraply hukuk derejesiniň ähmiýetini görkezýär. Şeýlelikde bu eser tutuş adamzadyň röwşen geljeginiň bähbidine halykları birleşdirýän insanperwer maksatlarynyň üç müjek ähmiýetini okuýja ýetirýär. Watanymyzyň bir taraplygynyň 25 ýylynyň öňsýretinde ajaýyp sowgat üçin hormatly prezident bilen hoşallyk sözleri öz borçly mukamy urly. Türkmenistan bir taraplyk mekanatly täze kitap bilen tanışdyrylýar barasy dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşigi tarapyndan geçirildi. Baky taraplarından şanly 25 ýyllyk bayramçylyk münasibetli gahrman arkadamyzyň jowher paýhasyndan döwlet galamyndan syzylyp çykan nusguluk eserleriniň dowamy bolan Türkmenistan bir taraplyk mekanatly täze kitabynyň mehriban halkymyza sowgat berilmek münasibetli Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň merkezi idarasynda geçirilen tanışdyrylýar barasy uly ruhlentligi we Türkmenistanyň Içeri işler ministrligine içeri işler idaralarynyň şahsy zümrüne gatnaşmagyna gahrman arkadamyzyň ýurdumyzyň hemişelik bir taraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýylyna başlanan Türkmenistan bir taraplyk mekanatly täze kitabynyň tanışdyrylýar dabarasy geçirildi. İçeri işler idaralarynyň işgärleriniň çykyşlaryna täze kitabyň uly gymmatlykdygy belenildi. Hemem bir ajaýyp bayramçylyk sowgat üçin hormatly prezident bilen hoşallyk sözleri beýan edildi. Türkmen Hary Döwlet Birleşiginiň Aşgabat çeper harçylyk kärhanasynyň täze binasynyň açylma münasibeti geçirilen hoşallyk maksatynda harçylar hormatly prezident bilen öz alkyşlaryny beýan etdiler. Şuň paýtagtymyzyň Bagtyarly etrawyna dürli bede demir gurunmalaryny öňürýän kärhananyň açylyş dabarasy boldy. Oň kuwatlygy ýylda 300 tonna barabardyr. Hemişelik bir tarapymyzyň şanly 25 ýyly münasibetli ulanylmagy berilýän desgalar öz borçly bayramçylyk sowgadyny öwrülýär. Diýärimiziň hemişelik bir taraply halkara hukuk derejetine eýe bolmagynyň 25 ýyllyk bayramynyň öň ýanynaky bu şanly waka. Arkada prezidentimiziň Türkmenistany ýokary depini ösürmegiň giň möçerli maksatnamasynyň üstünlükli durmuşa geçirilýändiginiň ýene de bir nowatdaky suwutnamasy boldy. Dawara gatnaşyjylar milli senenamamyzyň şanly seneleriniň öň ýanyna köp sanly täze binadan ulanylmagy berilmeginiň döwletimiziň ägirt uly ykdysady kuwwatyna aýdyň şaýatlyk edýändigini notadlar. Çykyş edenler milli liderimiziň erginsiz aladaty netijesinde bugün ýurdumyzda telekeçiligiň ýokary ösüş depini eýe bolýanyny aýratyn bellädiler. Bulgamda geçirilýän döwlet siýasatiniň netijesinde milli ykdysadyýetimize hususy pudoň paýartýa. Bugün kiçik we orta telekeçiligiň wekilleri ýurdumyzyň sarp edijiler bazaryna bolýanlygyň kemale gelmegine, ýylata durmuş we degişli hyzmatlarynyň giň görnüşiniň hödürlenmegine, täze iş orunlarynyň töredilmegine işçiň orny elýärler. Daşary ýurtly öňürçileň häzirki zaman enjamlary hemde innowasion tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan täze toplum çykarylýan önümiň ýokary hilini öpçün eder. Geljekde şol önüm bilen görnüşleri epesli artdyrlar. Demir gurnamalarynyň önümçiligi daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň orun tutýan önümleri öňürmek goýunça ugrulan biri bolup, ýurdumyzyň guruluşçylarynyň zerwerliklaryny epesli derejede kanagatlandyrmaga mümkinçilik berer. Kerhanaň önümleri senagatda, energetikada, guruluşykda, şäher awadanlaşdyrmak we bedek işlerine giňden ulandyr. Demir önümleriniň binalan we desgalan guruluşygyny ulanylmagy, olaň berkligini hemde ygtybarlygyny öpçün eder. Umuman bu önümler bir neçe artykmançylyklara eýe bolup, dürli urdaky tatlamalary durmuşa geçirmegiň mümkinçiliklerini düýüpli giňeldiýär. Guruluşyklaryň germiniň giňelmegi, bu pudo guruluşyk terişleri bilen bökdönşsiz öpçün etmegi talap edýär. Bu meselen bolsa täze uğurduş kärhanalary gurmak hemde bar bolanlarynyň durkuny täzelemek, öňdebarjy tehnologiýalar ornaşdyrma arkaly çözmek mümkindir. Öňürilýän ýokary hilli önümler guruluşyk tenagatynyň hemde tenagatyň maddi binýadyny mundan welekde putolandyrmaga ýardam edýär. Täze desgaň açylyş tabaratyna gatnaşyjylar arkada prezidentimizin ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny putolandyrmak, mehriban halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak baradaky ýadawsyz aladaty çüýntü sürekden hoşallyk bildirdiler.
Türkmen Nevit Önümleri baş müdürlüğünün garamagyndaky Oğuzhan Nevit Önümleri kärhanasynyň durky düýüp götür täzelenip, ol baky bir taraplamadan şanly 25 ýyllyk toýuna şeýle de 14 dekabrda bellenilip geçirilgen Nevit gazy we geologiýa şäherleriniň güni münasibetli açylyp işe girdildi. İşler Türkmen Nevit Önümleri baş müdürlüğünün hojalyk hataplaşygynaky Abadlaş müdürlüği tarapyndan talaba laýyk ýerine ýetirildi. Bu ýerde Nevit önümlerini kabul edici we şonuň ýaly dürli görnüşli ýanyç önümlerini görnüşine göre ýanyç daşaýjy awtolary ýerleşdirmek üçin niýetlenen desgalan bir näçe guruldy. Şeýle-de häzirki zamany enjamlary bilen enjamlaşdyrylan barlykhana bölümi hereket edýär. Ýanyç önümlerini görnüşine göre saklamaga niýetlenen ýanyç saklaýjy çelekler bir näçe oturdyldy. İşgärleň ýokary derejede zähmet çekmekler üçin ähli şertler döretildi. Türkmen Nevit Önümleri baş müdürlüğünün işgärleri işlemäge döredilýän mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Badminton boýunça ýurdumyzyň birinjiligini alma urunak tamamlanan ýarış Usatlan Kemal Gerýanyny äşkär etdi. Sport bäsişigi hünärmenliň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Yurdumyň sport we ýaşlar teatry ministrliginiň mailnamasyna laýyklykda geçirilen ýarış uly ruh bilentligi betlendi. Bir taraplamyň 25 ýylyna bagşlanan sport bäsleşigi gyzykly duşuklar bilen tapawutlandy. Ýarış türgüllerimiň halkara oýlaryna taýýarlanyň öz borçly tapgyrdyr. Dürli ýaşlaryň ýerli geçirilmegi ýurdumyzda sporty ösürmek bilen birlikde raýatlarynyň sporty höwüsini hasda artdyrýar. Çekileşlik häsiýetde betlenen bäsleşik tejribe toplamakda ähmiýetlidir. Birinjilik uğrunaky ýarış tälimçileriň hünärmenleriň üns merkezine boldy. Ýokary netijelere betlenen ýarışda her bir pursat türgüller üçin uly jogapkärçiligi öwrüli. Ol üstünlük bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Bu ýagdaýyň her bir türgüne mahsus duşuklarda äşkär boldy. Başaranyň ustatlarça peýdalanmak, öňde bolan maksat etmek üçin ulanmak ýerli türgülleşige, ihlasa, erjellige berk baglydyr. Şu häsiýetleriň aýdyň ýüze çykmasy badminton boýunça birinjilik uğrunaky ýaşy öz borçly bedeg berdi. Ýeňjilere ýaşyň hemaýatkary ýurdumyzyň Halk Bank paýdarlar täzirçilik banky tarapyndan sowgatlar gowşurly. Sportuň bu görnüşiniň barha meşhurlygy eýe bolmak aýratyn bellälikdir. Belli bir derejede kämilleşmegiň peýdaly uğruna öwrülýän sport bäsleşikleri her bir türüniň ukybyny kesgitlemekde möhümdir. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň Unaýtanyň we paýtaht Naşabatda 9 dekabrda saat 20-den 10 dekabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna Ütkap Premurtly howa alyp az kem gar ýagar. Günnordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal öwür. Howa gecesine 3-8 gradus sowuk, gündüzine 0-5 gradus çenli maýl. Kenar ýak taraplaryna 4 gradus sowukdan 1 gradus çenli maýl bolar. Ahir vilayatyna Ütkap Premurtly howa alyp gar ýagar. Demirgazyk günbatardan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal öwür. Howa gecesine 3-8 gradus, gündüzine 0-5 gradus çenli sowuk. Günorta günnäre etraplaryna 5 gradus çenli maýl bolar. Mary vilayatyna Ütkap Premurtly howa alyp Demirgazyk günbatardan teleskopda 6-11 metr ýetýän şemal öwür. Howa gecesine 0-5 gradus çenli sowuk, gündüzine 1-6 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyna Ütkap Premurtly howa alyp az kem gar ýagar. Demirgazyk günnordan teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal öwür. Howa gecesine 1-6 gradus, Demirgazyk taraplarynda 7-12 gradus sowuk, gündüzine 2-7 gradus maýl, Demirgazyk taraplarynda 4 gradus sowukdan 1 gradus çenli maýl bolar. Daşow vilayatyna Ütkap Premurtly howa alyp gar ýagar. Demirgazyk günnordan teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal öwür. Howa gecesine 8-13 gradus, gündüzine 1-6 gradus sowuk bolar. Paýtaht Aşgabatda Ütkap Premurtly howa alyp gar ýagar. Demirgazyk günbatardan teleskopda 8-10 metr ýetýän şemal öwür. Howa gecesine 3-5 gradus, gündüzine 1-3 gradus sowuk bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 10-na magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagy araşdyrylýar.
Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meçhörüniň kadadan 9 oturum artma bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetiren uňuýsuz täsirleriniň öňüne üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazar alyp pasaly ura giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ilaçlar, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlarım, şunundan watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşür ösenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ilaçlar.